Ýazgyny janly sese hemaýatkärlik edenler Nurana studiýa agzybir topary Arşyn 92 galyberse Bagt kenar toý mekanynyň Hakberdi dostumyz ýörite biziň sungatymyzyň görnükli wekilleri Tejen bilbillerini Şu ýazga ýardam etýän, elbetde, biziň ussat sazandalarymyz Ýazgeldi, Baýram, Hemra dostlarymyza, Çary aga köp-köp minnetdarlygymyzy bildirýäs, galyberse, zenan bagşylarymyz, halypa bagşylarymyzyň dabaramyza gatnaşmagynda ussat DJ Merdan, Merdanjan köp-köp minnetdarlyk bildirýäs Hakberdiň adyndan. Tejen topragy şeýle bir gadymy ärleriň, pirleriň, şirleriň mekany bolan toprak. Waharmanyň mekany, iýeniň ýok armany. Muňa Tejen diýerler, çaýy derdiň dermany. Tejen derýaň suwy bilen ekin ekip eklenen, Kakaň bilen çaý içen şeker nabat islemez. Sungata hormat goýar ili ýagşydan ýagşy, Aýdymy bilen tanalar ol belli Mälik bagşy diýýär.